Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие Turkmenistanцы. Şuun yene de şol haramdağın tohum tiýiji hakda gurrun edeliň adamlar geçen saparky çıkışımda şu 44 000 oly adam şu 1 sagatlyk çıkışymy dinlediler. Sebebi aýdylýan meseleleň hemmesi şunun tohum tiýijiniň bir jemgiýetiň aňyna, düşünjesine, edep terbiyesine sığmayan mesele. Şoň üçin şo taýda kommentleriň içinde biri ýazdy. Bir geldi aga bular nireň adamsy? Bular näme tohum ha bular? Hani pikirleneliň, jem pikirleneliň. Näme seredim. Näme bir ýyla goly inni aýrly da bu haramdagyň kakasy Malik Gully. Muny honnun märse edip goýdular. Ýöne inni daşyndan fiýlangyda da. Inni garra adam bolsa ýöne ýeke gözüne seredäýin. Şo gözün içine şeytanın pırrılığının iyidi görünüp dur. Näme için men onu diýen? Dinleň. Ene şoň net ýanky muň biografiýasy bar da ýanky özü şol durmuş beýanaty. Ene bir özüne başlarına şol ýaşlyk edarasyna Göktepe etrawyna şu inni bir başlangıç ýanky sınıflaryň nemesi muallimi hökmünde o bawarapda diýeni bawarap mazgan men onçosyny bilemem. Şo taýda başlapmyşyn bir. Ondan soň bir Arjenikidze, onuň Rezanyna bir ýörüýte şol MVD'den ýokary okuw bilimleriniň institutlary hemem Kiýewiň şoňalak bir institutyny gutaran bir. Emma seresseňiz şolun hemmesi şol diňe türmelerde işleyen adamlaryň ceza çarelerini beriliş edaran adamlarynyň okuyan yeri, dinin işgärleriniň okuw alıp öz tejribesini, bilimini ululdayan yeri. Diýmek Malik Gully diýen adam bir pedagog bolup ol başlanğıç sınıfın muallimlerinden yüze vurup pagonasyna giýipdir. Näme üçin beýle bolduk? Sebebi näme? Indi bizim çeşmelerimiziň berýän habaryna görä, şol Malik Gully şol başlanğıç sınıflarda okudyp ýörkä, şol owan bir yetim 15 ýaşly yetim gyýdy bar eken. Şu gyýdy sürep özüm kaçıptır. Kaçya elbette aňarda onuň inni iş gozgolmamy, inni bu uğur tapçak golýa da ahiri birinden elbette nemeden maslahatlaşanlar şol owat näme prokuror şol etrapmy welaýet men onçosyna ýöne şol töwerekleri jogap berýän prokuroryň biriniň ýanyna sen bar diýipdirler şu diýden atlap kapasyna barıp şu taýda diýdinne durup ul sesi bilen möňürüp şu taýda ağlap ýanky şol kömek et vay bagtym ýatdy diýip şeýtirip gyýryp durdy. Ondan mundan elbetde başga da adamlar goşulsa goşulanlar bolan ahyry şol onuň yetim gyýdyň aladasyndan çödenlerler elbetde bolýan muňa zat diýmediler. Zat diýmediler bolýan şol adam inni şuňalak bir gabaha diýişeden soň bir adamlaryň içine nähile bir sogap gazanyn taňral kazan aýsynlar diýip bir gedäýmeli ýalak şol muallimçilik bilen bolubermeli ýalak emma şol oň aňyny ýüregini şeytan ýam alan soň ol hiç ol eden haram ýolundan ine sowul bilen Sowul bilmejegine de gözü yeten soň ol pagonasyna giýirmän ýoluny gözläp başlady. Gitdi de daşawuzlaky aýal türmesiniň ofitserleriniň sanyna giýirip ömrüni şoňalak ýerlerde geçirdi. Muny ol grajdanska ol agwa barona beýleki eden molýalar bolýan. Muňa bir toporna bir o hökümet bayram ol oğlunyň edýän zatlary onuň muny kimiň nirdi işläp nähili bolanyny şu biläýmeli bolýarlar bolýan emma
şu MV'den bir arhivlerinin biri mikrorayonun bir podvalına eken bir wagt. Şol inni Sovet Soyuzu yıkılan soň şol inni bide yurt başına geldi haramda bolin şol podwaly bir gün suw aldy. Şoň bilenem inni on izem ýok, hasabam ýok. Inni özü hakda gurrun eden haramdan özü hakda elbette kakasy şol bolýar bolsa muň özü nähili adam ka. Muň özüm ondan beter. Sebebi şun bolup ýörşüne seretseňiz näme şol inni samolyoda minenne şol aňyrdan şol bir ýer uçak bolsa ýa gelenne öňünden ýaşajyk owudan gyýlar çykýanlar. Olar nirän gyýdy? Nireden tapýarlar bular? Näme gerek ol? Indi bolýar, gerekmişin. Hamala protokol şeýlemişin. Abole olar nirän gyýlar? O gyýlar ýygnap berenem, ina bir wagt medeniyet ministri bolan Yaz Muhammedowa Maysa Meredowna diýip ýanky işläp beren. Onuň bu Davletow bilen jora ina şoň edýän işi şol med institutda başga şo ýokary okuw jaýlaryndan ýaşajak şol başga etraplardan da şyňrak etraplardan onuň dogan garnaşlarynyň içinde bir polisiýede belekide işleýän bolmadyk ýa häkimlikde işleýän bolan bir garybyrak ýöne owudunja görmeýüji gyýdylar bolsa bular ýygnaýarlar size nä şol ýaşulyň öňüne nä gül bermäge saýlaýar ýaş çağadyr da elbetde olaram hewetlenýänler. Bular emma getirýärler diýýänler hani sen bir saglyňa barlamalýarlar da muny onuň bir aýal uğurdan bir nemesi barmy, kesel barmy, ýokmy, gyýzlygy ýernemi diýip şeýtirip barlap ýörler. O gül berjek bolsa o zatlar bilen näme işler bar? Indi elbetde olar ýaş çağalardyr, sorap bilýän nädir? Emma şoňala gyýzlar onuň geli uğurdy muňa. Muň ýanyna muňa mena öňkü dosty bar, bir Hojaoğlu diýilen vice-premier. Şoň dermançygyny tap berýärdi bir şol aňryk getirýärler muňa şol köşküň daşynda da bar, içinde de bar adamlar. Onuň şoň bir aýratyn ýaşaýan bolýan jaýy bar, şo taýda onuň şol gyýdlaryny getirýärler. Ýöne ol diňe gyýdlar bilen olmady. Ol ýaşaşyk oglanlaram özüm pedofil ol. Ýaşy ol bir 12-13 ýaşly gyýdlaram, 12-13 ýaşly oglanjyklaram getirip hani yalaňaçlan hani öwürleyip gelip oňmara bir ýanky uýat ýerlerini sypalap, o hani öwür saçyny beýtip gelip ondan mara kelles gydan wagty saçyndan tutup onu alıp satanyň arasyna basyp agzyna tutturup ujuýdyny şoňalak işleri edip beren ol. Indi böreňi bir atasyndan beter. Ata-baba Türkmenine hiç açan beçavazlık yoktu. İran'na bolanlar, Bukhara emirine bolanlar, Hiva hanlıkta bolanlar. Yönü Türkmenler hiç açan beçavazlık diýilen zady bilenlerler. Şu merkez adi döwletlerin içinde bizim ata-babalarymyzyň şol häsiýet namasy hükmünde Türkmenine beçavazlık yoktu. Ine beçavazlık şol. Hakyky beçavazlyk. Indi adamçylygyň indi bir üýt köşük sypaty da bir. Ol bir ýaşy ýeten, öz islegi boýunça bolýan zat dälbi. Bu zorluk bilen ýa-da ýanky şol tabletke berip onu içýärler. Ondan 2 günden soň özüni bilen aklar o çağalar, gyýylar nirde bolup näme bolandan bilen aklar. Bileýän de onu elitkalardan bir jaý alyp berýärler. Bar otur sesini çıkarma diýerler. Indi muň özü beýle orta daş töweregem ondan beter ben arada siziň o hajyň bolşunam aýtdym. O beýleki şamyşamyryňam, Google halabyňam, beýlekiňam bulan bolup ýörşüň aýtdyny hajyň bol haram ogly bara begenç. Şo da bara köçäň uğruna gidip barýa maşinlyca bir ýaşajak 14-15 ýaşly gyýylar ýani bir kelesi näme bir ýeňilräk çağalar gyýylar gel maşine mindirýärler akydýarlar onu zorlaýar da gyýylygyny alýar ýaş gyýylyň
bir $200 pul atýa-da bar ýok bol garan görünmesin özüm bir ýerde ağzyny açdyň damagyny çaldyrar niýe? Gidýärler o çağalar gidýärler. Ine edilip ýören iş, ine häsiýet ine bu düzgüne öwrülip barýar. Bulary bolýamyşyn. Sebäbi ol Mälik Gulyňa agtygy, haramdaňam ýegeni, ine mun gyýdan mara Mälik Gulyň, bu dowlet we diýilýär. O dowr ýaşlygyndan özü aýgyrrak özüm mara bir iştäminrak bolan soň özüne Yekaterina dälerini öýtmedi ol. Ine öz istegi, öz nemesi, onuň äram aýryşdy mun o häsiýetler sebäbi ol Bekrowdäki bir harby ças bar. Olaram raç beletrak bolulorda mun ady bir hil nimetde de onuň bir äri aýryşdy mun bilen. Ine bir neme bolýar, bir vice premier boldy. Garaz onuň prezident bolan günden beýle ýankyna getirdi. Dowletiň öýüne daway otur diýdi. Inni haramdagyň aýalygyny mun bir vice premieriň aýaly bir ýaşrak gyz bar, onuň ýeni biri bar, bir üç adam bolup oturýarlar bir gün naşam restorana giýje bir käçeni. Onuň ýaşrajygam şopur saklýar özüne. Onuň ýaş ýigitleri saklýar, şoňalap bir özüni alyp bar şeýle, onuň öz ihtiýary elbetde nimeder. Onuň ýöne ýanky dowletiň üstünde dowletaň näme 3 gyzy bar, biriniň adam saat şamyşymyr, birim guga halop, şekere öýleni belekizem şirin, bir ekistay. Şol şirin näýlen neme? Ol bir oglany çykdy, şol bile okyan, şoluny gowurýan enmap. Oňam kakasy ozal bir häkimlikde işläpdirme, basylyp oturup, muňa bermejek görýärler bu gyzy. O da var ölsem şonu alacak diýip onu kakan gelmeler diýip. Şo kakasyny getiren aklar şoň toýudy gelen ak kakasy bilen duş şonu da var başga bir ýerde bukulup duşýar şol adam. Ne şeýle adamlar şular. Heýçe bir ol bir türkmençiligi, musulmançylyga sygýan zatmy şu zatlar. Men şu adynny ýanky şol bir dowlet we hatda gurrun edýän. O da bir jalay. Ondan wa ýanky şirin ýylýan gyýdam şoň inni ejerini orda gyýynan lilýany şol. Ana ýöne bolin inni herki şol bir haramdaň haram kakasy Mälik Guly şol prokurora wara diýden aklap baryp ýalwaran halyny şol ahyry prezident bolany şol prokurora meýam ýaşy gartaşan adam. Ine şol oňun bir gyzy bar. Gyzyna aýdýar, şu gyzym şul adama men gatullykan kömek edenler, hawa şu ata babam ýedi pıştym ýadymdan çykarman, haçan işim bolsa aýdaýgyn diýip, onuň kösenseň ine baraýgynna şolara diýip. Bir de barmazmy muň inni gyzam mara 50-60'tan geçendir da elbetde. Hawa barypdyr bu dowletiň ýanyna. Bu Krasny Krest'te işläpýär, bu Polomes'te işläpýär. Barýada menne şuňala prokurorun bir wagt sen o kakaňa men kakam kömek etdi. Ine şoň sen kakaň bilen gurulşyp bolarmy ka? Ine şol adam biziň maňa bir kömek gerekdi näme? Adamçylykda bar, her maşgalada da bir kynçylyklar bolýar elbetde. O da bir tamam kynçylyk gursun näýleýänine şo da bir inni kömek ederler diýip bartyrda. Onnagy şaýgardyp aňyrda sen baran ýeriňi bilýänmi? Sen böyle deňi bilýän nirek geldiň diýip. Emde prokuratura tapşyryp ber olar. Vay dat bidat inni barmar diýip şeýtirip giden. Ine nähili şu adamlar? Ha? Şonun ýalak bara ýagdaýa düşüp betlagam adamdan hiç saçan gowluk ýokda. Bir özü bir direksiz, aňyrsa bir haramlyga, şeytana uýan adamlar bolsa, bular hiç kim düzedip bilenap. Ol bara ol maşgala singen. Bular bara bulan gözüni gyzyl aldyny. Bular ne bara dünýäni alar söýdýärler. Emma bolin millet ettirmez onu.
Millet ettirmez onu. Ondan başka da endi bir ayarlı oğlanı var, Mehri. O Mehri'nin hem adamsa politsiyada işlep gördü. 2005-nji ýylda şol bir zatlar bilen bir bulaşdy owat bir şol minister mi, vice-premier hem däl öýdýän şol kadmin hem däl. Onun şol ahal welaýatyň bir polisiýasynyň başlygy Sapar Kerwon diýilen adama gayrat etdi şoň işini düzelt diýdi. Onun özüm bir komandirovka gidýär. Ondan Sapar Kerwon muny şol kanun boýunça meselelerini çözýärler de basylýar bir Mehri'nin adamsy. Oňam iki ogly bar. Biri 87-nji ýyl o bir Arslan birem Ahmet diýip şol aradaky Palbini Uçuskovoy öldüren Mart 84-nji ýylyň çagasy. O da var hajyk-hajykdan gowy ýeri ýokdur. Gaty bezzat özüm maraýa. Hemmesinden mara muň üýtgeşik ýeri hol 30-njy mikroraýon 3 metrlik haýa daşyna aýlap özüne bir neme edinipdir. Ýaşaýan ýeri şo jaýda, etaj jaýda ýöne şu mikroraýony özüne bir villa ýaljak edip 3-4 sanagam şo pagolini getirýär, gelin getirip şeýtir jalaýlyk edip berenje ýigit. Ondan bir ykdysady meselelere de goşulýar, bir kukurt satylýarmy, näme bolýarmy şo taýda o da şol bulardan beter şu goşulmaýan, bular bilen bassaşlyk edýär. Inne ahire şu bolýan zatlaryň hemmesi gelenne prezident boldy bolýan. Şol prezident bolan güni şol Sapar Kerwon diýilen adamyny şol nemäni bassyran şu ahal welaýat polisiýasyny şonu iş gozodýa, bassyrýa, şu adam ýok Sapar Kerwon. Gitdi. Ene şu derecede şol elime gelenler güýç kuwat diýip görüni öz zulmyny görkezip beren adam mi? Ene haramda diýilýän. Ine şu zatlar nireden gelýär görän bu gyýylar beýle bolýan bolsa, ogullary beýle bolýan bolsa, bular adamlary wurup, bular ogurlap, zatlaryny alyp, ýurdu talaňçylyga salyp beýtirip beren bolsalar, şol ahyry tohum izarlanýanyň alamaty da şol. Indi şol men ozalam aýdypdym şu Maşgala institut diýilen bir nähilen bolsa edep tere bilen gelýän Maşgala bolsa, oň bir dünýä garaýşy, düşünjesi bir nähilen bolsa bir türkmençiligi, musulmançylyga laýyk bolmalylar. Emma bizim görýän zatymyz bu ol bara hiç bir şeytany bular. Bularda halalyň ýiti ýok edýän işlerine. Indi şu arada ýurtdaşyna bir çykan adamlar var. Indi bir wagt eger bilýän bolsaňyz şol 90-njy ýyllaryň içinde bir agzybirlik diýilen bir jemgyýet döredi. Ol jemgyýetde de bir güýçli bir siýasatçylar, özüm watanparast adamlar bardy. Şolar şol ýurdumyzy nähili özgörtmeli, hanymyň nähili bir azatlygy getirmeli, bir halal ýollar nirä çykmaly. O adam näme bir haramaşy işläp ýör bolýan, näme bir bulardan çekini urdy. Sebäbi bular talap edýärler. Şonda şulaň içine bir adamyny salmanlyp bular tapýarlar da bir wagt şol Moskwada okat gören ýerine hökümede KGB işleyecek diýip boýnanyp gol çeken adamyny tapýarlar. Ol adamyny biz ozalam agzadyk. Ol Akwel Sapar diýerler, çavuş. Şol bappa göklüň diýilen adamyna maşin burýar. Şol içine giyirip nemelýär bolýan. Ondan Akmarat Şirowam ol şol bir 3-nji etajdan ýanky oklanýar. Indi şol adamlaryň arasynda şol bir Akwel Saparam bar. Onun harammaşy döwrüne büdü inni ýurtdan çykýar. Ýurtdan çykýar bolýan bir bu adamyny izarlayan adamam ýok.
ol özü toslama zatlar tapýada. Ýöne baryp Moskwada ine bir yazıcının daçası var. Şo taýda ýaşap ýörgüni, o taýda ýerleşdirenem Açertsov diýilen adam. Açertsov diýilen adam o Sovet Soýuz döwrüne ol edil bir haramaşydan hem pesele. Onu öz başdak bolnan soň şonu da ol var şo Kabmin vice-premier ýaly adam. Onuň Açertsov muň arkasyna duran bolsa, ona näme üçin dur? Onda näme behbit bar? Siz dinläňine. Odol grudy işlän adam. Rahman ağa. Men olur tanamok diýip. Beş barmağım ýaly öýden. Aýny sen ýa-da şu çavuş barada bir açyk berden. Çavuş ol Türkmenistana gelen soň işler urulmy ýa bir başga ýer okap ýörkada näme şo? Okap ýörka Amerika işler diýip menne informasiýa aldım. Nirde okap ýörka? MGU-du Niştat näme? Niştat nabu? Kimin adylyna degişli bolup işledi? Nemede İbrahimov diýip bir начальник отдела odaşywatdy. Hawa. Ana şoň nemesinde ol. Onu şol İbrahimovdan başga bilýän adam ýokdy. Sen nireden bildin bunu? Ay, köne razvedçik da. Doğru ýöne biz olan nemesi KGB'nin razvedkesinde de bizimki военный razvedka. Siz şolardan onuň maglumatlary bilýänizmi KGB'den nemeden? Nähil pikir edýäňiz? Düşnükli. Sen özüň çok ýerine görä, sen bir görünçe, sen adam bakanla sen düşünýärmi? Sen kärin şol adam bakmaly, dogrymy? Sen görünçe näme üçin şol agdaga näme-de ýalňyşlyk şoň şu ödem ýakyn nemesi sırdaşy ynanýan adamdan çok çawuşdy. Çavuş hem lakamyny şol aňarda şol gol çekip şol işlerini gol çeken soň şoň siyasi pseudonimi da şol ýa-ni patronny pseudonimi da ýa-ni. Doğru diými? O iki soň pseudonimi bar. Ol hakly huş ýerine şol ýagdaýlaň nähili bolanlygyny şol çavuş diýilen adamyny akwel sapar çavuş lakamyny alyp nirede şol ýanky hökümede şol işaly bolup işlemäge boýnalan ýerine çenli bilýär. Inni şu wagt diýeli şol bir nemäň jelepxanaň esasy bir neme bandyrşasy bar, lolusy. Bir çavuş. Şonuň ýalap bolanmalyk bu adam käçir hakda bir maşgaly institutu hakda olyna nähili nimetmeli o gurrun etdi de men şol ýanky haramdagyň öz maşgalasynyň bolşuny aýdamda muňa berilen tapşyryk şol ýanky gellikärdiň öz maşgalasy şeýle diýip berilen tapşyryk şoňa. Onuň siz özüňiz seredäňler, şol adam şoňalak işleýän bolsa, onuň muň ýanynaky adamlar kim? Ha? Ol bir gutoron bir köçede bar, bir sıçylan itin bokyalak bol dronom bolsa, ahyr şoň ýanyna baran adam ondan gowmy. O deň etmän duş etmez diýe. Pis tapar suw pesi. Şoň ýanyna barýanlar bar. Ha? Hakly alşan molýalar, ay bay bu. Ha, goşon bolup börler. Bular. Inni dinläp bolan bolsaňyz, men ahyry şol çawuşyň arada şol eden gurruny bar muň ýanky bir owo gellikärdiňine şoňalak oň haky ýokmy? Bir aman gözölüň haky ýokmy? Estağfurullah. Ol dogry men öýlendim, ol 70-nji ýylda öýlendim men aman gözöle. Ýöne birinjiden ol bir garip maşgala bolup nemeden hakda o taýda biz
Qarşa boldy. Sebäbi aman gözölüň ejesi kızlara batly parlardan mergen parynlydy. Ol özü gelip gudoçluq geldi. Sebäbi men ayal dogany maýany on erkek dogany Muhammed'e berdiler. Aman gözeli bolsa maňa biz qarşa. Onun maýada aýrly buwat. Bir Muhammed'e maýrly. Onun ýöne aman gözel bolýan. Men bilen aýrylşdy dogry biz aýrylşdyk. Aýrylşdyk ol ýöne medçiýlişany gutordy. Ol ömrüni ýanky bir roddomda bir akuşerka bolup men bilenem ýaşaşany kösenön ýeri ýokdur. O 3 çağamyz var, 2 gyýdym, bir oglum, men kiçi gyýdymyň toýuna da bar, men kömegim, ömrümi kömek edip ýördüm hemmesine de. Hani diýilsin diýilýär, kömek etmek diýip. Ha? Ona ahili beýle zat bolýar. Birinciden ol men o taýda aýrylşdyk, maýa da aýrylşdy, Muhammed bilen men hem aýrylşdym. O bir aýrylşdyk howa, ýöne men aýrylşamda men öýümden çimadanjymy aldym. Jay menki men adyma, men esasy kwartirasiýonçyk. Ýöne men öz öýümden çimadanjymy alyp biram ýanky bir zawut halysy bardy kiçirek. Ay bir metr, 1,5 metr şuňalyk bir kiçirek. Şon tegelep aldym özüm bilen. Ölmem ho garadamak şorda jaý aldym özüme. Suwam ýok, togam ýok. Ýöne çağalamyň üçüsem okuly. Onun jaý, hemmesi jaý aldy ýoksa men kwartirasy. Ýöne men alan näldin. Hemmesi jaýlylar şolaň. Innem esasy zat. Aman gözül diýilýän Aktepe'de garnaşymyz bar da, o da par ýegeni. Aktepe şol ýanky pata gidip gelýärler. Gaýdyşynem öz aktyjygy bilen maşyna gelýärkä, gawadyndan gönüp olaň tarapyna maşyn geçýärdi, wurýa, şoň bilen hem aman gözül şo taýdan uçýa göni nimeden, şo adam jan berýär o paher. Ol ahtymyň hem aýagy döwlen. Ol ýöne paher ol yatıp ölen adam näle? Mun jemlenip beýtirip yalan sözlemekde şuňa goşulyp hereket eden adamlar näle adam? Pikir eden adamlar. Ha baha beriň şuňa. Indi men bir haramdan bolan haram siýdik. Çavuş. Sen men ýöne bir edilme dogryma eden bir gaty erwet zatlara bir sen bir iýiliň barmajak ýerine agzamajak zatlaryny görledin da sen. Seni ýoksam mara edil ýatyryp agzyna sikmeli sen. Allah gorýar meni sen menden daşrakda. Sen sonra geldi käril aryn köýdiren ýeri barmy diýip sen mir sonra miras diýse. Sen yanaklar var şu dar ağaçtan atsanam adı. Haram adin durşun bilen haram, maşkalağını harama uğurdun. Ömrünü harama sindirdin. İyiliğin üstünden bip billap yören çavuş. Ha? A sen kurban kâriz bilen degecek bolyan bunu. Kurban kâriz diýilen mara ol ömrünü, ol Ukrayna frontuna gidip Aňyrda Rumaniýada yaralanyp gelen adam. Frontdan gelip. Ol bir ýanky okap filosofiýa profesor. Sen mümkin özüň şoňa egzaminem tapşyransyň kandidatky minimum bolsa. Sen ýönelikden beýtirip bara awyň pürkýän näzim? Ha? Näme sen ejeňi süýredimi? Bajyňy süýredimi Qur'an käriz? Ha? Kur'an kâris howa marksist. A sen kim? Sen siyasi ananist, Sukhadrochka. Ha? Mrazota. Adresini ver sen. Ejeni eşek sıksın senin. Ha? Adresini ver. Bir adresini. Gayratın var olsa sen er bolýan bolsaň. Satkın gutoran mras diýse. Çavuş, şu eden zadın
gurlan zadın, eden pikirin, Allah'can sen öz başına sen bütün tohum tiyicin nesil neveren yedi arkasına çenini şoňa kalsın, şoňa da yetsin inşallah. Şoňa alagan bolar inşallah. Tebäbi sen bu Türkmen halkyga yetiren ziýanyň eden sen oýnuň bu zalimlara kulluk etjek bolup, süýjü durmuş ýaşaryn öýdüp, eden haram işleň sen bu dünýä o dünýä ýuwlar ötmegin. Cehennem odudan gaçaryn ötmegin. Barjak ýeriň şodur inşallah. Yani bu dünýede ikimiz nerede duşuşsak şonu bulaşarsın. Şu nerede maňa duşduğun bilin şonu. Nerede maňa duşsak şonu bilin sen. Ne şoňalak şolaryny bular deňeşdiren bolýarlar da bolýar. Gurban kär diýilen adam ol gatarsa adam. Ol gaty päkiz adam. Ol beytirip bara görün şımırlar bilen deňeşdirip oturma. Haramda sana da edeýin. Sen beytirip bara ýazyjylaryň uğradan bolup. Men dogursa bir habar ratmyna täzelikde bilim 23-nji sentýabrda 22 şo 22-nji ýylda şol awariýa bolup aýrylypdyr amanyňyzdan. Hawa atymyňa meýan kaýagy döwülipdir şo taýda. Ne men sana bir zat aýdym haramda. Sen beytirip bara men maşgalama maňa degişli. Şoňala biwat ölen adam, sebäbi ol sagat keselem däl, yatanam däl. Ol yatyp ölüpdir diýip bokuny ýyp örenler bar. Olar şol bokuny gark bolup ahir gömülüp gider bu dünýede. Bizim maşgalamyzdan ýitki bolanyň biri Ýulia daýysy. Ejesiň erkek dogany Aleksey. O da entek olup garram däl, özüm sagdyn gelip gören adam, o ne ahili beyle bağırının üstüne şungalak bir gök bolyadı, ölüya bol adam. Ha? Bir yıl bolli, geçen yıl öldü. İnnem aman gözöl anırdan geliyor, başka maşin gelip kavadına çıkıp avariye olup anırda, o da uçup gidiyor da pakir bolya. O ne ahili beyle bolya? Sen beytirip näme geldi kärdi, ne bir gurlotmer noýdýanmy? Ha? Sen indi maňa garşy şeýtirip ini hereket etdiňmi? Bir öz var abi, yatan ýiçeý kaňy. Bir maslygy var abi. Çawuşýalyk maslygy. Näme indi maňa şu wagt kuşkurup şeýtirip ol sizin eden zatlaryňyzy men üstüme yüklejek bolýam. Oň üstüne de wara yamandan bolduňmy? Ha? Indi Gurban kärde atjak bolýarmy? Sen Gurban kärde wara začot tapşyr bilmän. Aýlan öňüne aýlanyp ýörenin kitrovkada men goýadymda. Haramda. Şuma. Tohum tiýijiň bilen sen miras diýse. Sen men mara beytirip saklaryn, gorkularyn ötmegin. Düşündüňmi? Ýöne näme diýenem bolsaň sanap etkin. Eşitdiňmi? Sanap etkin, şoňa başladyňmy? Şoňa ýol urduňmy sen indi? Şu meni başladyň. Bolýa. Men sen mara ýanky o gellikärdi dokulaýyň açýodunda sen o gyýryp tapın gellikärdi getirin ýurduň içine denmek diýersiň. Ha men sen ýanynda şo wat. Sen ýanynda oturýarmyn. Men ýurduň içinde islenmapdym, men ýurduň içinde. Men sen ýanynda oturýan ýygyňda. Sen o samsyk sıçagyna diýen. Ha? Haramdagly sıçak. Şeý diýen mont ýüzlenýär. O da wara öz bilek kursoşuny goýdy emweden başlyk edip. O da käýedi gowa diýip bir aýtdy, onu mundaqlat etdi bolýan. O saçagy oğluna mara bir sanyk ministriňe käýedi.
Ondan ol çıktı bolýan ideýanyň sen hem turdyň da ýanky MWD ministrine diýdin. Şu zatlary sen güjelýän şol sıçagy diýip. Men sen ýygyňdan ýeterin diýip gurla. Sen şonu diýende men sen ýanynda ýygyňda durdum. Şu nerede sen bar bolsaň men bardym pikir etmegin. Düşündinmi? Sen ini menden hiç üçin bu kuly bilmersiň. Tohum tiýjin bilen sebäbi halkdan bu kuly bilmersiň. Şoň üçin men gözleme. Men siziň ýanyňyzda, men siziň içiňizde. Düşündikmi? Sebäbi siziň edeniyetdiliňiz, siziň bu halkyň başyna salýan oýnuňyz, siz wara kıyamet ahirçe hiç azam bir ulim bilmersin. Onun için kadim haklarının aydışyalık eğer de hak ne haklığa öwürlen bolsa zalimin emeli bilen onu halkın ona karşı görüş etmegi şerttir. Sebäbi halkın hakkı var. Народ имеет право. Салам, hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. В одном из своих последних выступлений под названием «Почем жизнь человеческая в клане Харамдага», так, я рассказал о многих людях, которые задействованы вот в этом бандитском сообществе, потому что его иначе не назовешь. И там было 44 тысячи просмотров, почти час идет видео, но людям было интересно. И в основном смотрят из Туркменистана. В одном из комментариев там задано: Гелла, а интересно, почему все они вот так вот себя ведут? Почему они себя ведут как какая-то бандитская мафия? Почему это разбойники, насильники, убийцы? Почему все они такие? Что это за люди? Откуда они? Вот какой вопрос. И я теперь отвечаю. Посмотрите. Вот почти год назад похоронили его отца Харамдага с большими почестями. И вот уже в его автобиографии тут было описано, какой он был особенный человек. И какой он был простой, доступный. Он тут вот 7 раз удостаивался государственных наград. Вот, и что начал трудовую деятельность в молодежной организации Гюртапинского и педагогом начальных классов села Бабараб. Вот это вот очень интересно. Так вот, он был там педагогом в начальных классах села Бабараб или Изгант, это еще тоже не очень точная информация, это просто так подали. Но нам известно от наших источников, что да, он преподавал в начальных классах, и он, будучи педагогом и учителем, изнасиловал сироту, 15-летнюю девушку. Изнасиловал, бросил, убежал, и потом нашел одного знакомого, вот это, может быть, в то время был этрабский или вилаятский прокурор, и он на коленях подполз к дому этого человека, плакал и просил его помочь. А что там, одна бедная там сирота? Кто ее защитит? И вот он, этот прокурор, видимо, пошел, он ему пообещал золотые горы, что всю свою жизнь и он, и его дети, потомки, они будут его должниками. И можно задуматься, слушайте, это может и выдумка какая-нибудь, но посмотрите, как он выбрал дальше свой жизненный путь. Он понимал, что он по своей сути маньяк, насильник. И куда он устроился? Вот здесь вот пишут, что он закончил в Орджоникидзе, обратите внимание, в Орджоникидзе, Рязанской школе усовершенствования начальствующего состава и Киевской высшей школе МВД. Так все вот эти вот вышеперечисленные 3 организации, они непосредственно относятся к системе Департамента исполнения наказаний. Да, но система МВД. Так вот, этот человек, он и начал свою трудовую деятельность вертухаем, потому что
Его спасли в этой ситуации, где он фактически в то время должен был попасть на долгие годы в тюрьму, его спасли погоны. Тот прокурор его спас, и он поверил в погоны. И этот парень, который выучился, хотел быть педагогом, он быстро одел погоны, и он пошел по этой дороге, потому что он свою суть изменить не мог, но эти погоны, которые у него нарастали, звездочки там, они его всегда защищали. Куда он пошел работать? Он пошел работать в Ташаускую женскую колонию. Там он отработал, какие у него были отношения с женщинами, как он относился к женщинам, я сейчас не могу сказать, потому что когда вот эти вот все архивные документы оказались в одном из подвалов в микрорайонах Ашхабада, а президентом Туркменистана стал Харамдаг Бердмухамедов, так, этот подвал случайно залило водой. Таким образом, концы были спрятаны в воду, что называется. Так вот, что же продолжается дальше? А Харамдаг уже распустил перышки, так, и продолжал беспредельничать. Он отнимал бизнес, он пустил своих егенов, начался полный грабеж Туркменистана, первоначальное накопление капитала, и потом скупка опять на этот же капитал, скупка всех отраслей промышленности и монополизация их. Так вот, переходим теперь к тому, кто такой, значит, Харамдаг Бердмухамедов. Мы много о нем рассказывали, говорили о том, что он себе позволял, как он распустил свое окружение, но давайте будем смотреть теперь на его личное поведение, на его нравственные особенности. Вы никогда не замечали, что вот перед, значит, когда он поднимается на трап, собираясь куда-то улететь, или когда прилетел, ему навстречу идут молодые симпатичные девушки. Они ему дарят цветы. Вот запомните это. Обратите внимание вот именно на этот факт. Этих девочек собирали из числа студенток высших учебных заведений и выбирали в основном из регионов, подбирали, чтобы не были родители, значит, в погонах, либо хакимы. Так? То есть она должна быть менее защищенная. Точно так же, как поступил отец, когда изнасиловал сироту, подбирали тех, которые не защищены, за которых никто не спросит. И этих девушек, которых готовили якобы для того, чтобы вот подбирали симпатичных, красивых вот туркменок девочек, так, для того, чтобы дарить цветы, почему-то всех потом проверяли на здоровье, так, и проверяли, нет ли у них гинекологических воспалений и наличие девственной плевы. После этого эти девочки поступали в окружение, а в последующем они оказывались во дворце. Но один из друзей Харамдага, бывший его вице-премьер, так, Ходжакули, его еще называют бриллиант, он снабжал его неким лекарством, которое давали где-то вот девушкам, когда они собирались куда-то туда идти, и они на 2 дня были в таком полузабытии, они были невменяемыми. Но он себе позволял все. И вот там, внутри этого дворца, то есть там несколько человек снаружи, несколько человек рядом вот с его палатами, где это вот его покои. В эти покои стали приводить девочек. Вот и эти девочки потом раздевались. Он мог сказать, проверить ей, значит, ягодицу, сказать, повернись тем боком, этим боком. Взять за волосы, нагнуть и заставить сделать миньет. Мало того, ему мало было девочек. Стали приводить мальчиков. И у него появились, он педофил, так, бисексуал, и он себе позволял то, что никогда туркменская нация себе не позволяла. У туркмен это называется бечабадлык. Вот в нашем окружении там Иран, Бухарский Эмират, Хивинское ханство, там могло быть такое. Там держали мальчиков
для вот этих пресыщенных ханов. Но туркмены наши, они жили таким полукочевым образом жизни. Они никогда себе в жизни не позволяли такое. И каким образом пришло вот это вот ужасное нарушение и нравственных приличий, и нарушение прав человека. Посмотрите, там вот налицо факт педофилии, так, насилования. Эта девчонка просыпается через 2 дня, она поспит там, ей все, но она уже потом ничего не помнит. А если кто-нибудь помнит, ну, квартиру там им возьмут, значит, в элитке. И все, и на этом заканчивалось. Так вот, это себе позволял и Харамдаг, так, и позволяет его сын. Когда мы рассказывали о том, что творится в ведомстве, скажем, вот этого вот плешивые лисы, мы рассказывали о том, что творятся ужасные вещи, сексуальное насилие, так вот, значит, педофилия в системе Министерства иностранных дел, мы говорили о том, что рыба портится с головы. Так он на самом деле так и происходит. И теперь и его сын такой же, как он. Такой же, как отец, наркоман. И почему вдруг все это происходит в этой семье? Посмотрите, я вам рассказывал про сына того же самого этого Хаджика. Так? Он тоже самый себе позволял, пока не уехал отсюда. Он едет на машине, видит молодых девчонок, 14-15 лет. Но они же тоже еще ничего не знают. Идемте, девочки, подвезем туда-сюда. Он сажает их в машину, везет, так, лишает их девственности, бросает $100-200, говорит, на, говорит, и не вздумай где-нибудь болтать, если хочешь жить. И все. То есть это сразу опускается вниз, туда, к племянникам, к сыновьям племянников. Но и дочери тоже, конечно, себя проявляют соответствующим образом. Вот, например, известная всем вот сестра, значит, Харамдага Давлетова, так, она тоже с претензиями на такой вот туркменскую Екатерину Великую. Она тоже любвеобильная женщина. Вот. У нее дочери, одна вышла замуж за Шаммы, другая за Гугу, Шекер, а еще одна дочь у него, Ширин, ее отдали за одного парня. Тот парень любил, но у этого парня раньше отец работал где-то в Хейкемлике, он сидел, и его, когда он все-таки настаивал, что хочет жениться, ему отдали эту Ширин, но отца не пустили на свадьбу и не разрешают приходить в эту семью. То есть они такие чистые. Это ангельский клан, а вот те, кто отсидел, значит, они нет. У них отец всю жизнь провел в тюрьме, всю жизнь в этих погонах проходил, теперь они, тем, кто отсидел, они относятся вот таким вот образом. И, как говорится, вот посмотри на мать, возьми дочь. Посмотри на край, купи бязь. У туркмен есть такая пословица. Я не знаю, что там у Гуги, Шаммы, а Ширин, она абсолютный прототип своей матери. Там муж не тот парень, там муж она, это Ширин. Так вот, это вот самая Давлетова, она была известна еще со времен, значит, когда он еще не был ни министром, ни кем. И она была известна в кругах вот Бекровинской вот этой вот воинской части, такая вот. И муж развелся с ней, он ушел от нее. Но как только он стал руководителем государства, его посадили просто. Мужа этой Давлетовой притащили и посадили, сказали, сиди вот там вот дома. И вот. А она со своими 2-3 подругами, кстати, одна из них, это бывший министр культуры Язмухамедова Майса Мередовна, которая и занималась подбором вот этих девочек для того, чтобы вот они вот подавали якобы цветы.
чем заканчивалась судьба этих девочек, я уже рассказал. Теперь вот это вот самое Давлетова, их две-три подруги, они садятся вечером в ресторане, занимают столик, и у них вот она подбирает себе молодых шоферов, там вот сидят ребята, они сидят до часа, до 2 ночи, и потом уходят. Вот такая праздная жизнь и у дочери того же самого, значит, знаменитого Мялик Кули. Так вот, вот такое вот поведение у этих людей. То есть, это не было просто вот он, значит, он склонил каких-то девушек или юношей, склонных, скажем, к этому. Нет, это откровенная педофилия, это насилие под воздействием вот этих вот запрещенных средств, когда люди не осознают, что на самом деле происходит. Кстати, вот даже тот случай, когда в 2018 году он застрелил одного из своих, значит, охранников, вот этот вот Давлет, парень из колхоза «Социализм» бывшего, так, Агдашаяк, он зашел вот туда в покое, ну как, там есть группа, которая может зайти, есть группа, которая наружу, они меняются. Так вот он зашел и увидел нечто неприглядное. Увидел, и его сразу же лишили жизни. Вот такая вот ситуация. Теперь младшая сестра у него, у этого Харамдага, Мяхри, она работает в этом Мекан Кушки. И у нее вот 2 сына. Про одного я рассказывал, этот вот Ахмед, который убил, значит, участкового. Так, и еще есть у него там, у них, значит, сын Арслан. Арслан, он 87-го года, а Ахмед, он 84-го года. Так вот, этот вот Ахмед, это еще один вариант того же самого, вот этот дьявола Хаджи. Наподобие его, он точно так же рвется в бизнес, он точно так же рвется к полной монополии. Так, вот они вот сейчас влезли в этот бизнес. Об этом я расскажу потом отдельно. Так вот, это Мяхри в 2005 году, когда Харамдаг еще был только там председатель возглавлял кабинет министров, так, вице-премьером был, у него вот супруг этой Мяхри, он работал в полиции. Он работал в полиции, и он на чем-то попался. Возглавлял тогда Ахальскую полицию, так называемый Сапар Кервен. И он ему сказал: ты давай, говорит, уладь это дело, значит, этому Сапар Кервену. Но Сапар Кервен не послушался, посадил супруга Мяхри. И как только Харамдаг возглавил государство, сел в президентское кресло, он тут же возбудил уголовное дело на этого Сапар Кервена, его посадили, и его сейчас нет, неизвестно, где он находится. Я говорю не просто о том, что он позволяет себе противозаконные действия в отношении малолетних детей и сам по себе разврат и так далее. Вы посмотрите, какой это мстительный человек, являлся президентом страны, а по сути и сегодня он. Понятное дело, что младший-то не справляется со своими обязанностями. Еще один эпизод, который, естественно, привлекает внимание государства. Тот самый старый прокурор, который когда-то помог его отцу, сказал уже такой же полновозрастной женщине, так, он сказал: вот в свое время я помог этому человеку, так, поэтому если у вас что-нибудь вам нужно будет, вы вот обратитесь к его отцу, он всегда поможет, он клялся, божился. Ну, это же, так сказать, обычная, так сказать, повседневная жизнь, у каждого есть какие-то проблемы. Ну и вот один день у этой женщины, значит, она собралась
И она уже была в возрасте, где-то ей было 60 лет, может быть. Она пришла к той самой Давлетовой, когда она возглавляла Красный Крест и Полумесяц. Вот. Она пришла и сказала, что вот она дочь того самого прокурора, вот, и вот она бы хотела встретиться вот с ее отцом, потому что ей вот, у нее есть вот такой вопрос, вот, не могли бы они ей помочь, что он вот в свое время оказал такую услугу. Ну а что она сделала? Она сказала, да как ты смеешь? Ты что, не знаешь, куда ты пришла? Она ее вызвала полицию, прокурора, и эту бедную женщину запугали так, что она напрочь забыла, сказала, нет, нет, ничего не надо, у меня голова не работает. Вот как они себя ведут с людьми. Почему такое происходит в нашем обществе? Почему сегодня этот клан фактически ведет себя разбойничьим образом? И мы обсуждаем и связываем это с генетической наследственностью, потому что и отец, понимая, что он сам по себе маниакальный, не стал меняться, не попытался стать действительно, так сказать, педагогом, а он ушел туда под погоны. Вот. А его сын возглавил государство, будучи стоматологом, пришел к этой власти, но фактически обернул в ту же самую ипостась все, что происходит в нашем обществе сегодня. Он взял и превратил как раз в ту самую ситуацию, когда вот эта 15-летняя сирота-девушка так была изнасилована вот этим человеком, которому доверили воспитание, педагог якобы, так? И эти же люди, которые представляют государство, верховную власть в нашей стране, сегодня относятся к народу точно так же, как этой сироте 15-летней девушке, и готовы ее насиловать, убивать, грабить. Все, что они пожелают, все зависит от их прихоти. Ну и подводя некоторый итог вот вышесказанному, я все-таки опять хочу обратить ваше внимание, что институт семьи имеет принципиальное значение для любого государства, как ячейка общества. Вот какой отец, дед, вот такие вот дети, внуки и так далее. Недавно один засланный казачок Туркменистана еще во времена Харам-Баши выступил в отношении меня. Он никому не нужен, и он вызывает на себя его ненависть безгранична, и он тоже вот еще один образец такого же распада личности, так? Человек уже подходит к той же грани, к которой подходил отец Харамдага. Он уже в возрасте, и он кидается, как цепная бешеная собака, брызгая слюной, и говорит, оставьте нас, не трогайте Туркменистан и так далее. Это он обращается ко мне. Давайте поговорим об этом человеке. В свое время, вот я уже говорил, что где-то там в 90-х было создано это общество Акзыбирлик, и там были руководители. Но когда Харам-Баши стал бояться их, когда он понял, что формируется инакомыслящее пространство, на которое оказывает огромное воздействие вот такие люди, как Бапа Гоклен, Ахмурат Широв, руководитель вот этого вот Акзыбирлика, он решился на обычный КГБшный прием, потому что он тоже сирота, вырос в интернате, и, естественно, он верит только в силовые структуры и силовой метод решения любого вопроса. Так вот, среди этих людей в Акзыбирлике появился один человек. Мы говорили о нем. Это Чавуш. Это его кличка. Вот послушайте, что говорит о нем человек, который работал в свое время в ГРУ. Мен олар танамок деп. Беш бармağım yalıyor diyen.
Aynı sen yankı şu çavuş var da bırakıp verdin. Çavuş ol Türkmenistan'a gelen son işler uğradı mı? Ya bir başka yer okapıyor kadar neymiş o? Okapıyor ka Amerika işledi benimle informasyon var. Nerede okapıyor ka? Emgoğu'du, Niştat ne mi? Niştat ne bu? Kimin adı yılına değişti olup işledi o? Немеде Ибрагимов bir начальник отдела odашыватты. Hava. Ana şun nemesin ne ol? Onu sol İbragimov'tan başka bilen adam yoktu. Sen nereden bildin bunu? Ay köyüne razıvetçikler. Doğru yani biz onun nemesi KGB'nin razvetkesinde de bizimki vayenler razvetke. Siz şolardan onun malumatları biliyorsunuz mu KGB'den nemeden? Nahil fikrediyorsunuz. Düşünükle. Şimdi sen özün çok yerine uğra. Sen bir görünsün sen adam bakınla sen düşünüyor musun? Sen kerin şol adam bakmalı. Doğru mu? Sen görünsün ne için şol avdağa ne de yanlışlığa şon şu adam yakın nemesi sırdaşı inanan adam tam çok çavuştu. Çavuş hem lakamını şol anırda şol gol çekip şol işlerini gol çeken son siyasi pseudonimi da şol yankı pakkorlu pseudonimi da yankı. Doğru değil mi? Он iki tane pseudonimi var ama. Но он действительно работал в ГРУ. И он знает, что говорит. Вы послушайте. Этот человек был связан с убийством этих двух людей. Вот этот вот, значит, Акмурат Широв, его с 3-го этажа скинули, Аба Пагуоклена сбили на автомобиле. И после этого эта, естественно, организация стала распадаться, и некоторых людей ловили, избивали, завязывали, где-то бросали в песках. Вот всякое было, но, несмотря на все это происходящее, вдруг за границу уезжает человек, и он не где-то там пытается найти место, он живет на писательской даче. Кто ему устроил это? Очерцов. Очерцов – это фактически человек, который владеет трубой, газовой трубой в свое время. Так? Он, это вице-премьер, кабинет министров, что угодно, все вместе, агропром и так далее, это Очерцов. Очерцов, который еще со времен Советского Союза был и оставался в Туркменистане, этот Очерцов обеспечивает этого человека проживанием на писательской даче. Я уже раньше говорил, почему его, там вот ребята говорили, что его сестра Таушон, у нее прекрасная там была аптека, она торговала какими-то запрещенными веществами и так далее. Но его брат же ведь остался жить в его квартире на Гаудане, так? И он продолжал работать педагогом в университете. То есть этот человек сам по себе абсолютно не пострадавший. Его дело было только сидеть и ждать указаний, когда он будет нужен. Он так и был этой спящей ячейкой. И если теперь вы выслушали Рахмана, и вам он говорит, кто и когда его завербовал, и кто он есть такой, вот вам ответ, почему этот человек пытается оклеветать меня, пытается оклеветать мою семью бывшую, так, пытается даже оклеветать моего отца. Чмо собачье, ты кто такой? Ты себя с Курбаном Киаризовым равняешь? Да, он марксист. Он, в отличие от таких, как ты, Куклюковых, он не поменял партбилет на демократическую партию. Он не поменял. Он так и умер коммунистом. Да, это был человек принципиальных взглядов.
кристальной чистоты. Кристальной чистоты был человек. Никто никогда не скажет, что хотя бы ему копейку дал. Никогда. Он и ушел таким из жизни. Ну куда ты приплел мою бывшую супругу? Конечно, это не очень благодарное дело рассказывать о себе, о своей семье и так далее, но я вынужден рассказать, да, где-то в 1970 году я женился на Амангузель Чарыева, она гёктепинская, дочь вот Чар Кэшли, так вот она, а ее мать наша родственница. Причем свататься пришла ихняя мать, потому что не только Амангузель вышла за меня замуж. Моя сестра Майя старшая, которая тоже уже умерла, так, она вышла замуж за ее брата Мухаммеда, который на 2 года старше ее. Брак распался, я никогда не скажу, что она где-то как-то не так наступила криво ногу, там так далее. Да, брак распался, но у меня там 3 детей, и они все с высшим образованием. Она закончила медучилище и работала в роддоме акушеркой. Она никогда ни в чем не нуждалась. И когда брак распался, но я взял свой чемоданчик, и я взял вот такой вот коврик, который мне подарила мама, заводского производства, не туркменский. И я ушел из дома. Никогда я не говорил, это моя, хотя я сам основной квартиросъемщик, отец на меня записывал квартиру. Но я не получил там квартиру. А они все получили. И братья там вот, и она тоже в том числе. И дочь наша там вот, Бахар. Они все с квартиры, они все с образованием, они все работают. И потом это такое кощунство говорить о том, что она бедная, страдала. Она прекрасно жила. Она прекрасно жила. Вот. Я был, когда выдавали замуж младшую дочь, Женет. Я был на свадьбе, так, и я помогал. И что хочешь ты сказать? Маразмат конченый. Что ты хочешь сказать об этой бедной женщине, которая поехала в Актепе на поминки вместе со своим внуком? Они поехали на джипе. Они возвращались 23 сентября 2022 года из Актепе, только выехали, и была встреча, на встречку вышла машина. А Амангузель покойная, она вылетела из машины и тут же погибла. А внуку сломали ногу. Внук с переломанной ногой лежит. И что это за версия, что это за разговор? И куда ты лезешь своим немытым рылом, а? Отпрыск сатаны, сатанинское дерьмо, чавуш, продажник, а? Продажник ебаный, ты кому что говоришь, а? Ты приди мне скажи, дай адрес, шлюха, а? Мразь ты свою семью приведи в порядок. Ты свою семью приведи в порядок. Сам жизнь прожил, плюнуть жалко. Как ты прожил жизнь. Ты все время витал в облаках. Геплиер, Туркмен радио, Алат радио. Дерьмо ты собачье. Конченый маразмат. И я вот хочу вас теперь спросить, уважаемые туркменистанцы, уважаемые правозащитники и все, кто. Теперь вот те люди, которые имеют с ним дело, кто они? Скажи, кто твой друг, я скажу, кто ты. Кто они, почему они идут? У туркмен говорят писа тапар, су песи. Плохой найдет плохого, а вода найдет низину. Вот весь ответ этого дерьмоеда, эту мразь, этого шакала, гиену политическую, так? Он же, да, мой отец марксист, что ты хочешь сказать? А ты кто?
Ты политический анонист, суходрочка. Кто ты такой? Чего ты добился? Ты себя с профессором Киаризовым равняешь? Еще интересно мне узнать, не приходилось ли тебе сдавать кандидатский минимум ему? Ты неспроста так воняешь там, за рубежом. Дерьмо собачье. Харамдан ногон харам сен. Ты неспроста, ты вот, понимаешь, ты сам, ты бездушный, абсолютно бесстерженный человек, который приклеился к диктатуре. У тебя не было веры в себя. А пристаешь ты к таким людям, как я, и ты, и тебе подобные, потому что вы слабаки. Вы заполняете себя нами, понимаете, вот такими людьми, потому что вы клеветники и завистники. Вы свою суть заполняете такими людьми, как мы, обсуждением нас. У вас больше ничего нету. Теперь я хочу сказать Харамдагу. Харамдаг, Аман Гузель погибла в автоаварии. Она была здоровая. Да, она была в возрасте, но она абсолютно здоровая женщина была. И тут возникает вопрос, почему она погибла? И почему это пытаются выставить как трагедию, что вот так вот, значит, она вот ее не кормила, она что, с голоду умирала там? Что там было? Они прекрасно жили, взрослые дети, у них обеспеченное окружение. Почему она должна была погибнуть в автоаварии? И как она погибла? И почему идут намеки на то, что якобы вот Юля там, и вот она, почему она Юля вот так, а это, и пусть все эти проклятия, и все эти плохие мысли будут на ваши головы. Только на вашу голову, на голову вашего клана, потому что вы сатанинское отродье. И убили вы не только Аман Гузель. Погиб родной брат матери Юли с огромным синяком над печенью. Алексей. Это уже вторая смерть. Мы все прекрасно понимаем. Если ты сможешь терпеть, мы терпеть сможем. Понятно? Посмотрим. Ты начал это? Имей в виду, этот счет открыт с твоей стороны. Ты пошел на это. Раз ты пошел, народ имеет на это право. И равно с тобой я проклинаю этого чавуша. Чавуш, киямат ахыр гопьянша, гурджун, нефир неверяглен гарыш болсын. Пусть проклятие сыпется на тебя и на твой род до скончания веков. Ты пошел на самое подлое. Понятно? Ты пошел на оскорбление чистого имени моего отца. Ты пошел на подлог. Умерла женщина, погибла. Так, она не умерла своей смертью. И ты из этого рассусоливаешь и делаешь для себя пиар. Будь проклят вместе со своими потомками. Понятно? А обращаясь к народу, я скажу, как сказал великий Вольфганг Гёте, когда право народа превращается в бесправие, то сопротивление народа является долгом. Народ имеет право. Halkın hakkı var. Adam yolu, adat yolu, aklına